Bulaydy mehman ileşler bilişime ýaly biziň ýurdumyzda köp sany esrar aýdymçylygymyzy ýerine ýetirýär. Indi hakykatdan hem serediň ýarym gelýär. Bulaydym aslında häzirki döwürde Aşgabatyň bagyny diýip tanalýar. Ýöne asyl nusgasynda halipa bir başgaçarak ýerine ýetirýär. Şoň üçin halipa bir gedek kesirýär. Halipa mümkin bolsa şulaydy asyl nusgasyny bize bir ýerine ýetirip berseňiz. Halifani bilişime diýäli, elbetde bulaydym Nur Meredow ýerine ýetirdi. Aşgabatyň bagyny diýip. Bulaydym elbetde Nur Meredow da bir şowluk getirdi, üstüne getiren aýdymdan bir ýerim käldi. Indi halifa şu ýerde şeýle bir soraw diýsen, soraw däl, ýüzlenme.